iň köp garaşylan abzor. Täze Prada ahir elime düşdi olanlar. Şu maşinma berdiler. Nämesem bolýar şunu. Lüboy testden geçirdim. Näder barlak görýäs. Bakatna diýem kabulat. Geçenki videoda panoramada ma däl meniňe $65.000 pul alýaňyz diýsem, panoramasyny getirip berdiler. Maşin arasa Evropeyka paket görşüňiz ýaly. Bakasy. Eýway. $65.000. $65.000 berýän. Sana apçyk. $65.000. $6.500 del. Dol abzor. YouTube kanaly çykýar bolanlar. Şu ýerde ýazjak adyny, bu maşin polny berendirler maňa. Hiç diýim ýok maşinna. Hemme zavod. Zavodlar gün çykdy, elime berdiler. Polny test edýän, öz pikirime edýän, bilýäňiz-de, köp adam garaşanlar menden bu abzory özüm sürýän, barlayan, liçne öz pikirime edýän. Halasam haladym diýen, halamasam halamadym diýen. Bu maşin kän abzor edendirler. Diňe öwüp abzor edendirler. Biz olsa döwüp abzor edýäs.